On birime aňyrrak bardım, 5-6 tüýsli azabyň içindäki adamlary gördüm diýipdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir saçagyň üstüne bir şeýle gaw tagamylja etme we gapdalyna da maslyk ba, porfi etme. Oham bir neçe adamla arasaca eti goýup porfi eti wetila. Men diýdim, ey doganym Jibril, bileme, näjere gawja is gaw bişen tagamma on imany bir maslygy wetila. Onna Jibril ferişte aýtdy, bi zina etýän denanalar we zina etýän erki adamlaryň misaly halal erheleyli goýup, halal şähweti goýup, harama baryp şol maslyk ýaly bolan harama barýala edilişlaryň misaly da şo diýip aýtdy. Ruhlar çykanyny belli boljak, ýöne ony belli bolanyň peýdasy ýok diýipdir. Oham bir tawar adamlary gördüm, aňyrrak bardım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o ýolukda öz mübarek iki gözü bilen gören zadyşy. Bir tawar adamlary gördüm, garrylar olukan ýylan içýän içinde deken. Doganym Jibril biler näme diýdim? Onna bilen halka pul gardy berip, şoň üstünden suwdyny alyp, pul gardy berip, şoň üstünden suwdyny alyp, nuzul xor bolup, şeýitdirip, garyplangany sorup beren adamlar, "Hey garrylar ulally bolan" diýipdir. Ýöne içi ýylan içýänden dogrulygy şol diýipdir. Yine bir tawar adamlary gördüm, dodoklar olukan, olaň dodoklarynyň çekip agdyna ot tıkýaly diýipdir. Bile näme diýip soradym? Bile ya kiçi dogany, ya agasynyň ogly, ya hemsaýasy, ya her kim bolsun bir yetim oglanjygynyň gözdiýän ýanjak bolup şony, şo yetim oglanjygyň hakyny iýip şonu agladyp goýan adamlaryň hakyşy diýip aýtdy diýipdir. Yine aňyrrak bardım, "Fe iza ana bi nisa'in yu'allaqna bi sadihinna." Göğüsleri bilen, sineleri bilen qısırlık koyupdur. Biler kim diýdim? Onna bila öz göğüslerini açıp, musulman adamlar Hudaý Taalaň mehabbetinden daşaldyp, ol ýanky görünen zenany ýaly bolup, özüni kökedip Hudaýdan daşaldyp, özüni kökedip Hudaý Taaladan daşaldyp, adamlary namazdan goýup, adamlary imandan goýup, mollalar almyndan goýup, arasy adamlar arasalykdan aýryp, perişte ýaly bolup gitmeli adamlar şeytany döldüren zenanylar, bular dünýeden geçende bular şeýle qısırlyk goýulýar diýipdir. Ahyrkysy yine aňyrrak bardan bir tawar adamlary gördüm, ennamyndan etlerini kesip aglaryna berýärler diýipdir. Bular kim diýdim? Onna bular onumyny yamallap, paçawlap, zol işi halky yamallap, gıybet edip, töhmet edip, beýdipdir, beýtmändir, şeýdipdir, şeýtmändir. İşi oňmyň gıybeti, töhmeti, eziyeti şol adamlaryň jezasy öz içinden kesip ýyp oturan adamlaryň işle diýipdir.